Salowmaleýkim dünýä ýüzündäki türkmen raýatlary. Biz ýene-de hem öz gezegimizden Demirgazyk Kiprden oglanlar bolup üýşdük, maslahat etmäne, söhbet etmäne, şu geljekki türkmeniň öz bir durmuşyny maslahat etmäne ýygnanyşdyk. Ýene öz gezegimde Türkiýedäki türkmen raýatlaryna ýüzlenesim gelýär. Mysal üçin ine mitinge zada çykýan ýa bir şun ýaly bize gatnaşyp, biz bilen tanyşjak adamlar gaty az-da. Az intek, ýeterlik derejede däl. Şolara ýüzlenesim gelýär, näme üçin doň ýürek seredýäňiz, sowuk-sala seredýäňiz? Siz näme pikir edýäňiz, siz bize goşulyşmasaňyz, yzyňyza, ýurduňyza gapy açylanda sizi gujak bilen alyp, aýry ýere, bizi aýry ýere goýar diýip pikir edýäňizmi? Ýa siz intek meniň pasportymda wagt bar, srok bar, men intek gaçyp bilýän, şoňa çenli gaçaýyn diýip pikir edýäňizmi? Ýa uruşdan soň baraly, rahat ýerde ýaşarys, ölen ölsün, bizem galaly diýip pikir edýäňizmi? On ýaly pikir etmäň. Siz özüňizi düşünýäňiz, bolýa, özüňizi düşüneňizokmyş. Çagalaryňyzy düşüniň. Agtyklaryňyzy düşüniň. Mysal üçin, kimiň ýanynda çagasy bolsa, ýüzüne seredip, ýa ýanynda däl bolsa, şonuň telefonynda suratyny açyp, Men şu çagalara, agtyklaryma şu biziň ýagdaýlarymyzy, şu ýurdy nädip goýup gideli? Bir pikir ediň şon ýaly zatlary. Şu çagalar nädip ösmeli? Nädip bilim almaly? Näme, nirde işlemeli? Şo zatlary düşüneňizokmy? Indi özüňiz wywod çykaryň. Netije, şu çagalar ulaldy. Ne ýurdy bar, ne bilimi bar, ne bir öýi bar, nirde ýaşamaly, näme iýmeli? Gul bolup, basylyp, duhy pes bolup, ponýatiýa düşünjesi hiç bolman gezmelimi? Gaýrat ediň bir Bileleşiň, agzybir boluň, her kim öz içinden oturyp öýünde wywod çykarsyn. Hä, hawa biziň geljegimiz gowy däl. Çyndanam biziň geljegimiz däl gowy, biziň şu wagtky durumymyzam hiç hili gowy däl. Geljekde näme boljak? E, ölseň ölersiň, öleňokmy, tagama ölüp otyrsyň-a. Wirus öldürip otyr, açlyk öldürip otyr. Adamyň iň soňky stres diýýär, şo-da öldürip otyr adamlary, bir topar jan berip, ýüreginden tutdy, neme etdi. Gaýrat ediň düşüniň, şu zady gowja pikir ediň, hemmäňiz bir ýere bir çukura tüýküreliň. Boldy indi beýdip gaçyp gezip hiç ýerigem gidibilmeýäň siz hiç kimede gerek däl. Siz häzir pikir edýäňiz näme sygymçylyk diýýäm näme şo bejens şo zady alsaňyz size iş bererler öý bererler watandaşlyk berer diýip pikir edýäňiz. O gaty uly zabluždeniýe onýa zat ýok. Siz häzir sygymsyzlyk alsaňyz sizi lagerlere salarlar. Näme berse iýersiňiz, näme berilse içersiňiz, geýersiňiz, nirä äkitseler gidersiňiz. Bežensiň iň soňky maksimalny srogy sekiz ýyl. Sekiz ýyl şu wagt Türkiýe, Türkiýede ýaşasaňyz, sekiz ýyldan soň nirde ýaşajagyňyz belli däl. Sekiz ýyla çenli o ýagdaýda siziň çekjegiňizem belli däl. Düşüniň şo zady, gaýrat ediň, dogry netije çykaryň. Watanymyz bar, Hudaýa şükür. Baralyň şo tak. Satylansoň onam edibilmeris. Meň gürlejek gürrüňim gutardy, indi beýleki ýoldaşlaryma söz berjek. Sen sen dogry aýtdyň. To что как beçelerimiz. Bizler tak tak beçelerimiz üçin ýaşap ýörepmiz. Möne beçelerimiz bar dostlarym, tandyk e, dostýarlarym. Beçeleri okuwda Russiýadan, Tursiýada okuwlary gutardy. Da, diplomy elinde, diplomy elinde. Işlemäge iş ýok. Salam aleýkum Türkmenistan raýatlary watandaşlary. Men hem öz gezegimde e, şu dostlaryma koşulaman dostlarym bilen şörde bizlerem. Bugün Türkmenistan Pravahranitelny organlaryň işçilerine aýtjak zatlarymyz bar. Dostlarymyz, doganlarymyz, sizler soglasny işläp ýörüpsizler. Sizler soglasny prikaz wypolnýaýte. Ha, sög sögüp hem gördük, ýagşy hem gepläp gördük, ýaman hem gepläp gördük. Bolmady. Sizlere şuny aýdaly. Deşerde kesel bolduňyzlar. Şu koronawirus diýen kesel bolduňyzlar. Gitdiňizler öýüňizlere, çagalaryňyza bulaşdyrdyňyzlar. Öýüňizdäki eneňize, ataňyza, doganyňyza, doganyňyzyň çagalaryna bulaşdyrdyňyzlar. Hiç utanmysylarmy? Meniň winam bilen doganymyň çagasy ölse, men bu wyždan bilen kandak ýaşaýman, pikirlenmediňizlermi? Birazrak pikir ediň. Bu zatlary düşüniň. Soň bir karar beriň. Edip oturan ýol işiňizler. Baryp gel oturan, giý oturan pagonlaryňyz sizleri krasit mi? Kakim obrazom krasit, ýesli krasit? Şolary bir öýüňizlerde oturyp pikirlenmeňizleri sizlerden bu действительно прошу. Прошу, подумайте. Dogrymy? Ýaňky aýtjagym, biraz önce ýaşuly ýagşy gep aýtdy, beçelerimiz dep. Beçelerimiz ene bar dost ýarlarym, kyzlary, ogullary institudy gutardy, diplomlary elinde. Ýigitler haýyş, sizler bir zat düşüniňler, berde Rossiýada bolsun, berde bolsun, meselä buhgalterçiligi gutardy, ekonomist ýa ýurist boldy. Şörniň, şöjiniň watandaşy bolmasa, beçelerimiz Normalny işläp bilmidi, okap bilmidi. E, işläp bilmidi, izin. Bizler şonuň üçin öz Türkmenistanymyza ýol açaly beçelerimiz üçin. Şu anda baryp spokoýny e, işläp şu ýerde e, özümiziň milletimiziň hyzmatyny etsin. Amma berde okuwyny gutaryp e, diplomlaryny eline alyp gelip ýenem aýny prostoý işlerde. Dawayte şonuň üçin oturyp ýagşy pikirleneli. Ýollar, ýollary açaly beçelerimiz üçin. Özümize ýurunda. Salam aleýkum türkmen halkym. Men bu bu çykyşym bilen oppozisionerlere, aktiwistlere ýüzlenjekmen. Aktiwistler, oppozisionerler, sizler birleşiňler. Birleşmeseňizler halk birleşmez. Sizler mitingi bir, birlikde ediňler. Miting bardyr, piket bardyr. Hemmeňiz birlikde ediň. Ine bu ýerde arka e, dostlarymyz bar. DWT-ni koldagan bar. Meselem men konserwatiwny partiýany koldagan Halmurat Söýünow bar. Soň arkadaş dostlarymyz bar. Hemmesi hem her bir oppozisionerine kadar oturan aktiwistleri toplanyşyňlar. Bir, bir araya geleli, Türkmenistana çeli, bir arada ýüregeli. Soň Türkmenistanda stol kuraly, krugly stol kuraly Ördesler nakaňyzy beriňler. U ýanda gepleşeli soň. Şo ýerde aýrylyşaly. Türkmenistana çenli birlikde gideli. Birlikde gitmesek Türkmenistan raýatlary ýa watandaşlary ýa meniň ildeşlerim hiç haçan Türkmenistana barmydy bu boluşda. Birlikde bolaly, birlikde. Tapawudy ýok, Lebapdan bolsun, Marydan bolsun, Ahaldan bolsun, ýa Balkanabatdan bolsun, Taşawuzdan bolsun, tapawudy ýok. Hemmesi hem Türkmenistanyň raýaty. Ýadyňyzdan çykarmaňlar, birleşiňler şonikdek. Birleşmeseňizler, sizler hiç işiňiz öňe gitmeydi. Bizleriň hem işimiz öňe gitmeydi. Beş welaýat, beş dogan. O men e, geçen çykyşymyz hakda biraz geplejek da bu käbir ýorumlar ýapypdylar da o e, Şatyr diýdi, o diýdi, bu diýdi. Hemmemiz bir Türkmenistanyň raýaty, halky bizler. Bir-birimize unakan ýorum ýapyp, sögüp, e, sizleriň hem başyňyzlara geler. Может, hazır ýagşy žizinde ýaşap ýöregensiler sizler. No, dalneşim düşüniňler şu zatlary, ine şu ýerde gepleşilip oturan zatlary, bizleriň Ed oturan gör oturan taýarlygymyzy bir boşa çykarmaňlar. Olar halky bir birine sokjak bolup oturan. Amma bize prowokasiýa girmez. Olar prowokatorlar. 5 welaýat, 5 dogan ular özleri ýerini tapady näçe bolsa ýol açylan. Ta, tapmasalar şo şolara tapmasalar ýerini görkezsinler şolar. Ýani käbir käbirleri bar da o ne stoit da ular bilen swýazywatsa lutşy. Bizler öz ýolumyz bilen ýüregeli özümiz Dalşy göremiz nimşe etmelisini. Bolar bir zatlar. Hawa, hiç bolmasa azrak ýine tanagan bileniň bar bolsa şo adamlary da ot wideo çekip koýuberip bir akylyna akyl beriňler şolara hiç bolmasa. Salam Türkmen halkym, Türkmen doganlarym. Menem öz gezegimde şu käbir zatlary aýdyp geçesim gelýär. Şu Allajan Türkmen halkyna hem hemişe agzybirlik bersin. Spasiba size-de oglanlar, doganlar, myratlar. Hemmäňize spasiba. Türkiýedäki türkmenlere, Amerikadaky türkmenlere, Germaniýadaky türkmenlere, bes ýer ýüzündäki türkmenlere şu işläp, gynalyp, çagalary aňyrda aýry, özi bärde ýa-da heleýi aňyrda, özi bärde şu aýralykdan ýadan bolsaňyzlar, şul şuň ýaly kynçylyklar çekip, şularyň gepini eşidip, şular ýaly ýerlerde türkmen Türkmenistanyň şuň ýaly dünýä ýüzünde, dünýä ýüzünde dördünji ýerde baýlyk, baýlygy boýunça, ýer alty baýlyklary boýunça dördünji, bäşinji ýerde bolan şuň ýaly döwletimiz bar. Dawaý şu döwlet üçin hemmämiz aýaga galaly, hemmämiz agzybir Allajan agzybirligimizi bozmasyn, Hudaýjan hemişe şu. Türkmenistanda ýaşamagy, Türkmenistanda işlemegi Hudaýa şükür okap geldik. Wyş obrazowanyý ýöne bärde el arabasy sürýäs ýa-da kimdir ýük daşaýar, kimdir depoda işleýär-de. Azrak pikirleniň, azrak aýaga galyň, janlanaly. Inşallah dobitsa ederis bu bir gowy ýola düşdük. Hemmesini nesip bolsa Allajanyň izini bilen inşallah ýurdumyzam elimize alarys. Hemmämiz birlikde bolmagy Allajan nesip etsin. Hemmäňize spasiba. Wes dünýädäki türkmenler üçin spasiba. Menem şu gezek ýüzlenjek türkmen halkymyza. Çagalap agalarymyz bar. Onuň soňuny düşüneli. Biziň boljagyňyz boldy diýip ýüremeli. Bu ýürüşde Isa tapy bilmez, pede edibilmez. Bize diktatura ýykjak zaman, koronawirus biziň halky ýyk otan. Soňuny düşünmeli. Herekete geçmeli. Birleşeli türkmenler, birleşeli. Biziň ýykyp gidişi ýykyp oturan. Hemmäni ýykdy, Çarjudakileri ýykdy. Marydaky, Aşgabat. Pa oçeridi gidesler hemmäňizlerem. Bu gidişinde gözüňizi ýumup otursaňyz, eneňiziň, ataňyzyň e, bary ýoguna garamin. Özüňiz pikirlenseňizler, biçi uýalyňlar, zaýdyňlar. Biçi erkekligiňiz bolsun hatya by katyşmaya, zat etmeye. Öz ýurduňyz üçin, başga üçin edeňiz ýoklar-a. Kaçana çä birtden öýünde, eşiginde işläp. E, gidiň öz ýurduňyzda işläň. Eneňiziň, ataňyzyň hiç bolmasa ölen bolsa görüne çykasylar. Üstüne çykasylar. Bu ýerde kimiň üstüne çykasylar? Obidnysy şo. Atam ýok men, naprimer. Ne gidibilim men. I Spasibo Berdimuhamedamy ýol ýapdy. E, başyna düşer özem görer. Hem geçen gezek e, ekonomist yok degentik. Şunda bir primer getirecek man. Bizler ne yapayım ben 15-16 yıldan beri işlep üretmiş zagranitsalarda. Ben iki tek bir neçe doğanımız işlep 15-16 yıl. Bu Spokojno hasaplasaň, ýylda bir milliard dollardan kän pul Türkmenistana tolko daşarda işläp ýören adamlardan gelýär. Bir milliard, iki, dört milliarda kadar çykýar. Dört, bir milliarddan hasaplaly. Bir milliarddan hasaplasak bugün Türkmenistanyň 15 milliard dollar puly bolmaly. Bu Türkmenistanda ýaşaýan halkyň jübisinde. E 5 million halkymyz bar bolsa, 15 milliard dollar giren bolsa, her kimin şotunda bugün 3000 dollar pul bolmaly. Ulusy, kiçisi, çagasy, garrysy, enesi, atasy. Haýsyň öýünde ya-da bankynda, şotunda 3000 dollar puluň bar? Muny bir pikirleniňler. Geçen e, yorum ýazypdyrlar. Bärä çykyp gelip bärde aýdanyňy aýtýaň, edýäniňi edýäň. Eger meniň Türkmenistan watanym bizden giden puly başga pul kazanmasyn, başga pul işlemesin, bizden giden puly dogry ýollara ýoklan bolsa, dogry ýerlere ýoklan bolsa, biz bu gün Türkmenistanda bolardyk. Hemmesi hem şweýsarskiý bankda. Bu, bugün bizler Türkmenistanda bolardyk ve, ve bu razgovorlary Türkmenistanda ederdik. Sorap bilerdik, meniň pulumy nirä ýokladyň diýip. Häzir kimden sorap bilýäňiz? Siz bärden öýüme, maşgalama diýip pul ýollaýaňyz. Onlar aňyrda alyp işe girim diýip wzýatka berýär. O wzýatka en başdakiniň jübisine girýär. Örden şweýsarskiý banka gidýär. Okuwa berim pul. Işe girim pul. Çagaňy okuwa şkola berjek, sadige berjek. 500 dolar, 300 dolar. Bu näme ya? Bu näme? Hiç pikirlenmediňizmi biziň işlän pulumyz nirä gidýär? Bize atka berip gelýäňiz 4000 dollar, 3000 dollar. E ýemeseň, içmeseň bu 3000 dollar üçin 2 ýyl işlemeli. E pasportyň 5 ýyl. 2 ýyl gideniň üçin. 2 ýyl gitjek bolanyň üçin 1 ýyl. E 1 ýylyň özem ýediň içdiň. E soň bu ömür ömür gutaryp barýar. 5 minut soň boljagyna kimiň garantisi bar? 5 minut soň näme boljak? Kimiň garantisi bar? Bugün ayakta bizler. Bugün saglygymyz yerinde. Bugün elimiz ayağımız işleýär. Bugün edeli. Näme etsek bugün edeli. Bulary pikirleniňler. Soňky aýtjak bolýan zadym eziz doganlar şu ýer ýüzündäki türkmenlere ýene bir gezek ýüzlenýän. Haýyş iň bärkisi O aýal gyzlarymyzy dünýä ýüzüne ýaýdyk. Ýani biziň türkmen ata-babalarymyz öňki ata-babalarymyzyň durmuşyna seredeňde o türkmen gyz gelinleri o kim kimisi Türkiýeli Türkiýede äre barýar. Ýani olaryň hem durmuşy oňa da düşünýän. Ýani Türkmenistana baryp bilmeýär. Bärde Nälem bolsa aýal gyz ýani dagylýar. Tohumymyz ýani türkmen milleti diýen zat galmaýar. Ýene 15-20 ýyl şuň ýaly ýagdaý gitse, türkmen milleti diýen zat Agzy bir emez. Erkekler dagylýar. agzy bir bolup çyksa tek hemmemiz bir ýere. Dogry aýdyp Wot şonuň üçin biz iň bärkisi, iň posledniý nemesini aýdan, iň bir ýönekeýje zady namysymyzy şu taýda basgyladyp otyrys. Wot iň obidny bolan zat şul. Başga galanyny geçip bolýar, işläbem bolýar, gepem eşidip bolýar. Ýani şu taýda doganlar bar. Kimisi zamanynda başlyk olanam bar, zamanynda müdür olanam bar. Ine bärik gelip diňe çorn raboçi şo namysyňa degilýän gepleri eşidip zor bilen işleýäs. Günüň dowamynda ýani Allajan şu günüm bir gowy geçsin diýip haýyş edip Hudaýa ýalbaryp geçirýäň-de günüňi. Ýani iň bärkisi bolmadyk ýagdaýynda şol türk gyzlarymyzy, gelin gyzlarymyzy, öz gyzlarymyzy ine ulalyp barýan gyzlarymyzy düşüneli. Başga aýdyp biljek zadym ýok. Ýani erkeklere türkmen diýen erkek oglanlaryň hemmesine ýer ýüzündäki türkmenlere ýüzlenýän haýyş aýaga galalyň. Ýani ullakan haýyşym şul. Posledniý men başga aýdyp biljek zadym ýok. Türkmen Türkmen beýikdir, türkmen hemişe-de türkmendir. Ýani türkmenligimizi saklaly, milletimizi ýitirmäli. Aýaga galaly, haýyş sizden, ýer ýüzündäki türkmenlere, doganlaryma haýyş edýän.